Bekişti bedewlemeden we ardyly hünäriň sarpatly hoşallyk masady Türkmenatlary döwlet birleşigine geçirilip, ol işden häsebesini. Bu masagat hormatly prezident bilen pudugy üstürmek barada amala aşyrýan işleriniň dawranmasynyň öz bolşly beýany uruly. Şeýlede Türkmenatları döwlet birleşigine bekişdi bedewlerimden we ardyly hünäriň sarpatly hoşallyk masady geçirildi. Oňa birleşen hünärmenler, seyitler, atwakarlar, çapyqtywalar hemde ýurdumynyň hususy atşynatlary gatnaşdylar. Ma'lum bolşaly hormatly prezidentimiň seyitläp ýetişdiren Akan atly şöhratly bedewiniň nesil dowamatynyň ilkinji at taýynyň dünýä inmegi hemde Mehriban akademiyanyň asyrly arzulary bilen täze doglan taýsanaga Aşgabat diýip at goýmagy tutuş halkymyň we şol sana türkmen atşynaslarynyň goýun goşuny ganatlandyran buýsançly waka boldy. Masatyň dowamyna milli liderimiň gol çeken permana laýyklykda Türkmenistanyň prezidentiniň diýwanynyň iş doranlyş müdürlüğiniň Hocalyk müdürlüğiniň, Türkmenistan prezidentiniň ahal açylyk toplumynyň edarasynyň öňümçilik açylyk bölüminiň ulat wakary Halipa Atşynas Nuraly Rahimowa Türkmenistanyň halk atşynasy diýen hormatly adyň daqylmagy ýurdumynyň atşynaslaryny buýsandyran waka bolu diýip çykşadanlar buýsançlan bellediler. Nuraly Rahimow hormatly prezidentimiň tutan ýerli dähmetine beren ýokary bahat üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, bekişdi bedewlerimiň dünýä dolan şöhratyny artdyrmagy hemde tohum aýratynlyklaryny kämilleşdirmäge, ýurdumynyň seyitleriniň mundan meýlekde munasyp neslini ýetişdirmäge geljekde de uly goşandyny goşjokdygyny ananyrdy. Masatyň ahyryndakylar Mehriban akademiyada alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar.